Esselamu aleyküm, mehvan ilişkiler. Otuyorsanız mesela aman, canınız sağ mı, tuğlu mu, aladacınız yoktur, ayrıcaklarınızı öyünüze getirip verdiniz değil mi? Onu öz mehvan yarınızı da kılgınacak saydım hepler yani. Bu kadar Qonç Allah Nazarov geçilen yorum üniversitenin haysı sunğu tutat bilen yazar kanilen pikir bilen şeydi tomaş edip oturan mehvan dinleyiciler. Sözümün başına hemmeğler köp sağ olsun maydan. Canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. Ben YouTube kanalımın ağzı bir dinleyicileri. Elbette geçilen yorum üniversitenin mehvanlar dedim bir Türkmen sunwatynyň bir ustady Mar welaýatynyň ustad aktrisasy Türkmenistanyň halk artisti Nurbibi Nazarova. Halifajar, hoş gördük. Elbette bugün netibedenden bugüncük kafeýiniň terasasynda arassa howada oturup ýazarlar diýdim ha. Sağ olun. Sağ olun. Hudaýa şükür. Allah taala diýen. Kimine tiyatrına bir näçeler işleýän Halifa değil mi? Hawa. Ne yıllardan yıllar. Men sunwata gelenim märi umman ebedeňem näme bir 20 ýyl bolay bolup barýardy. Üýtgeşgur taryhymyz ýok, aňrymyz ýok. Hawa. Ýöne men diýjek goýdum şonda üniversitede tanýan. Hawa. Indi ýürüýdi menen Mar welaýatyna, Mar şäherine bir Halifany ýadaýyndyk gaýtdym. Sağ olun, minnetdar. Hawa. Janatdym Halifa ertir barjak, näle ýagdaýlaryňyz diýsem, ertir gelme bir gün, eleme bir gün işden boş günüm diýjalýan günümü. Awa diýdiňiz bolýar, menem näse geldim. Elbetde Halifa näme? Bir sözümiň başynda, öz sözüňiziň başynda sözüňizi özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, kiçiräk niýde doguldyňyz, sır bolmasa dogulany ýylyny senäňiz aýtsaňyz. Sağ olun. Men bilýän, şu tomoşaçylar öz dinleýijiden Muman maşgalaňyz gıýkys aýtyp geçer Halifa. Sağ olun. Men Nurbibi Nazarova, Marynyň Kemirarnak Döwlet Drama Teatrnyň aktrisasy, söýýän kärimi, arkadagymyz gahrman, arkadagy gahrman terdarymyz, rahmetçekden rahmetiň rehnetini hem görkezýär. Ene şu öten ýyl netibeden Türkmenistanyň halk artistiýen geçen ýyl halk artistiýen ady maňa sowgat etdi, şeýle begenjimiň çäbi ýok. Gaty bir halk artist diýmek bir çuňur bir manyly bir şeýle bir gowanyşly, begençli ba ady almak üçin näçe zähmet çekmeli. Näçe halk, näçe adamlar siz tanamaly, dogry dämi? Men Mar welaýatynyň Murgaw etrawyna Atatalih obasyna 1959-njy ýylyň 3-nji martyna dünýä indim. Hawa. Ondan soň men Şaýdy käde adyny bilen gutlaýan. Sağ olun. Ömrüňiz uzak bolsun Halifa. Sağ olun. Dogry aýtdym. Habarym bar. Halifanyň 2024 ýylyga. Hawa. Edil arkada. Garaşdyrmazdan. Hawa. Şahir paýna münasip bolmagy. Ýa-da özüňiz sözüňizde belläk geçdiňiz. Şoda da ýetmek üçin näçe zähmet çekmeliň. Dogry da. Halk tanamaly diýin. Halk artisti. Şoň üçin hem halk artisti bilen ady aglan edilýär. Halifa. Gutly bolsun, janyň sag bolsun. Dogam ediyorum. Sağ olun. Ondan soň men Murgaw etrawynyň 18-nji mektebine sınıfın onu gutordum 76-njy ýylda. Mektebi gutordum. Ondan soň men Garaseytliýew adnak Meden Awilym Tehnikumynyň teatralny bölümine okuwa girdim. Netnji ýyla? 76-da. Haýsy sungat saatlar bilen okudyňyz? Men şo wagt neme kimler bardy ka? Halifa, howlukman arkan gurrunlar bar. Şaýam saradym ýa gepleş başlamak gaýdyr getirerler. Bola. Men şo wagtlar nime bardy? Ganmaga da bardy. Hawa. Türkmenistanyň atlarynyň artisti. Ondan Bayram Kerim hem bardy. O adar Bayram Kerim bilen şolong öýlerine ýaşadyk biz. Bayram Kerim. Professional däldir. Ýok, Bayram Kerim ýaşly adam, häzir ol. Türkmenistanyň halk artisti. Halk artisti, o Bayram Kerim. Sizi okutýardym ýa Bayram Kerim? Ýok, biz şol Bayram Kerimlerde ýaşadyk.
Aha. Şolarda okuya kakao yaşadık şolarda. Tuğulama. Olam sınıvatta bizem şeyle beğenlik şolarlan. Ondan şoat biz okuyan dövrümüzde Türkmenistan'ın halk artisti. Tuğlan yana alay. Onu şu şakalatçığı hayf akıp duracak tort böyle. Böyle su. Halifa da elimde bir yerim. Halifa kakvası jala. Ne öyle? Havacıyım zaten ömrü odaklarsın. Aha, ondan Ora Cemal Hoççiva da şoat bidilen blokayadı. Yönel Haydar Fakir bollu Gurban Hoççiv'in ayalı da ol. Şemşah Totçi var. Şemşah Toççivan eceti bidilen blokayadı. Bilyen. Şemşah Totçi var kimdir diye oturmam mehvanilleşler arada bir yaş kaldı diye kino hödürleptim sonra Şat Kur'an'a zar bilen oynayan aktör edamı benim talip birleşim. Hava. Yorum. Şemşatcan men bağlam diyen ona. Hava. 76'da girdik, Teknikum 79'da kurtardık. O zaman bir de Taşkent şehrindeki Tiyatral Hudosyon İnstitut'a girdik. O vaktlar neme şu vaktlar Taşkent'ten moğlumlar gelip bizi nabor edip eki tiyatro hava bizim Teknikum'da meden anılma egdamin tavsırıp gördük olun. Ora Cemal Hoççivay kimet vay dedim gel Coğram dedim davay tavsırıp görürlüydüm. Bir de Anırda da blok koyadık. Blok koyadık. Hava Teknikum'da yaşam değil mi siz bile? Menen bir yaşlı. 50. Hoççivay 50 tekrar hava. Ondan sonra o kapıyorduk egdamin tavsırıyadık. Bir de diplom işimiz bilen meden anılımda ondan o Taşkent moğlumlarım geldi de egdamin alya bir de aytık gel giyirip görürsün geçtiğe geçer. Baktığımda da çuğup geçmesem işte girdik olun geçaydık da egdaminle. O Teknikum diplomunu alıp inni öye gelmeli. Öye gelmeli, ruhsat almalı enata var. Ece var, kaka var, doğanlar var. O vaktlar ken hava, sınıvata bir hilek azıcık nemerek karalyadı. Hava diyen maşkala. Hadır varsa sınıvatımızı göreye. Türkmenistan'ım menin, Bağıvastan'ım menin, Gülleyer, Gül açar Türkmenistan'ım menin. Ne hil coşatın ele? Bizim arası atmanımız var, oğudan zeminimiz var. Türkmen elim Gülleyer, Gül açar. O vaktlar şeyle kıyınçılıkta da. Ondan biz enemiz atamızdan ruhsat aldık. Ay o vaktlar neme kıyını da aytman ödem gelip aytman ödem. Niye aydı bildim? Men şey dedim. Ece canlıydım geldim. Diplomadan tek alamda günü kayttık biz Taşkent şehrine okumalı Hudosyon Tiyatralni İnstitutu Muzikalni bölümünü biz okuduk da. Ondan sonra bir geldikten sonra Ece'mize şey dedik. Mena Ora Cemal canlıydım. Neyeme diğer kam dedim. Güyvermeyerler beni dedim de. Ondan sonra ay burada hatta dert dedim. Güymene şey diyecek dedim. Sizi tuğleme berdi go okudunuz sizi Taşkent'te uğratacak diye dedim de neyeme deyin. Hava gitme için. Hava gitme için. Geldim öyle. Zavat geldi neyse. Hava öyle geldim olsan aytdım. Ececan kakacan dedim. Biz go okuduk dedim. Ene okumudan go oturduk. Ene biz dedim Özbekistan'la dedim. Bizi tiyatralını Özbekistan'ı okuva çağırıyorlar dedim. Neyeme deyin dedim. Gidesin eleyem, gidesin eleyem. Ene o vaktlar ovalarda her öyde bir beyemçi, bir soralayan yaşlıları var ya biliyor musun? Yaşlı adamlar var ya da o vaktlar. Hedirin toyut hava beyemçi soralayan. Okutçu mardan. Hava soramalı. Ondan kakam canaydı ana cuma kakam ma dedi. Sonra oğlum dedi. Gittik bundan. Kakam canımla cuma kakamlara gittik. Cuma kaka dedim ben okasın mele. Şunu yal Teknikumu oturduk. İnnem bir de dedim yukarı okudayına Özbekistan'a da şarurda sorayalar dedim. Cigim dedi. Avren saklasan yolun açık dedi. Men beğencibin çağı yok o vakt. Bir beğenyen. Bundan uçmazmın aşka vardı. Hoççiva ne bitti? Hoççiva da hava, Hoççiva da o vaktlar kakası on sağdan nadı. Du tarçıdı hava. Şeyle aşrağa bir aydım aydardı sağdı. Biz var ya şu Hoççiva bilen bile Ece kakamda kaka bir mehriban bolyara birek son yaldık da. Ece varsa kaka varsa doğruluk. Son yallık. Ondan oğlum şey aydıp iki cümleden ene şeydi Taşkent'e gittik. Yönü men yaşlığımdan
aydım aytman şeyle gowerýadım. Ýaşy wagtym. Men Aýtýadym. aytýadım, aydım aytýadım. Medeniyede. Näme aýlaydym köp aýdýadym. Medeniyede o wagtlar aydymlar wadan ha. Gowadım meniň summaryňlary döwlet ýökdürüň aydymlary. Haýsy aýdym ýadyňa şur aýdyp bilerdim. Meselem bir aýdymlar. Hawa. Meselem Dostlar summaryňlary. Summaryňlary. Dostlar cana lezzet bir, dostlar cana lezzet bir, güzel summaryňlary. Görmedik görsem diýer, görenler haridary, görenler haridary, güzel summaryňlary. Çeşmelerden su içer, bahar unçasın açar, gülüysen heryan saçar, ya da salar gül yari, ya da salar gül yari, güzel summaryňlary. Ay bağları hatar hatar, la na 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 dire na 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 na, bağları hatar hatar, yakarısı da ina yeter, yalva yallan bol biter, alen akli yanari, alen akli yanari, güzel summaryňlary, ram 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 ram, çeşmelerden su içer, bahar unçasın açar, gülüysen heryan saçar, ya da salar gül yari, ya da salar gül yari, güzel summaryňlary. Güz geler yağmur yağar, güz geler yağmur yağar, gıyıp gelinler nar yağar, gözellere baş eger, belent başlı çınarı, belent başlı çınarı, güzel summaryňlary, güzel summaryňlary, ya da salar gül yari, güzel summaryňlary, ya da salar gül yari. Aynı sesime mazacık adette garra yaptı. Tuğlama näme ýat geçsiňdi? Gowy. No, men gowerýanna. Sebäbi aýdym aýtman gowerýadym men soň sunuwaty. Artist bolmagam gaty gowerýadym. Men o wagtlar Sonam Radowa, Sabra Taýba. Ne halip şoňa şerde bir maskalaňyzda aýtyp geçenim men ýene bar ýani ýene. Maskalam arada aýtsam ýollaşym bar. Nazarf ata ola medeniyetde işleýär. Şeýlemi? Hawa, dutar çalýar. Hawa. Ogluma olam ýanymda sunwatda. Bilen muzika, artistler Muzaffar Emlenýär. Hawa, tab nemelenmedi göýberýär hawa. Gyýdym Bayram Alioğlu vilayet çağalar yetkinjekler öýüne eneke bolup işleýär. Bilim hawa, eneke bolup işleýär hawa. Gelinim Sajikde işleýär. Hawa, bakjawagyna hawa, olam işleýär. 3 tane agtygym bar oglumdan. Bir oglum bir gyýdym ha. Hawa, bir oglum bir gyýdym bar. Ondan Serdarjandan oglumdan agtygym bar. 2 gyýdy agtygym bar, bir ogul agtygym bar. Olaram sunwata söýýärler. Hawa, agtjagym ýaňy ýakynla spektakl goýdy Atagullaroviç. Şonda men agtjagym men oglum oýnaýar. Oğlumun bir çağam, küçük çağa kesbin oynaya tuğulama ol spektaklımdan go ornarlı festivala gitti. Halipacan çağısklam, çağınlar, tavur, aktıcaklar. Şu kof, halipa. No, böyle. Video için koyla, no. Böyle. Arkayınız, o suğudur bu kofedir halipacan. Bu kofe, az bir şey attım, azra. Böyle. Siz ne için artistler, taylardan alın? Men yaşlıktan küçükkan şu bir söýýär. Näme sebäp boldy? Näme sebäp? Sebäbi men medeniyet öýlerine giderdim. Şo wagtlar aýdymçylary görerdim. Teatrlar gelerdi o wagtlar, bir de gastrola gelerdi. Ondan sonra bizim özümizden meydan düşelýär. Men medeniyet öýünde işläm soň, okuw gutarp medeniyet öýünde işläp, Meden Anglym Tehnikumuny tutardym men. Ondan sonra men medeniyet öýünde işlämde Badar Öwedowň Böwsülen böwetden spektaklyny oýnaýardym, aýdym aýtýardym. O wagtlar men deprek çalmanyň gowerýardym hawa. Men o wagtlar depim ýokdy da taňry batdy o wagtlar taňry. Taňry çalýardym, goňşular gyýyrýardy ejeme daýda şu çağan goýaýsyna şonu, goýaýsyna diýip deprek çalyp
Bağlar gül açtı. Akça kepteriyen aytadım. Bağlar gül açtı. Ha bahar yaz geldi. Kuşlar sayraştı. Ördek kaz geldi. Garaşan sana. Akça kepterim. Gel sen salama. Geçte köp yeri, akça kepterim, gel sen salama. Şol aydımlar şeyle gowerýädim de, şonýal aydımlar. Ana ol gurduwan aydımlaryny gowerýädim. Ondan hawa. Şu artistlary gowerýädim. Menem şular ýaly artist bolsadım diýip. Aýratdyň haýsy artist, aktyor ölsürýär? Men Liza Garayevany gowerýädim. Aha, ay. Liza Garayevany gowerýädim. Ondan Olcan Niyazberdiyevany gowerýädim. O wagtlar baý we batrak telewizionyada spektakllar gitýärdi. Şolary gowerýädim. Ondan, ondan Sonam Radowa, Savratayeva, Taşkent şäherine okaýakak Sonam Radowa, Savratayeva şolar bardylar biziň ýanymyza. Şeyle bir dron yerine her keşifler döretýärdi. Menem şolar ýaly keşifler dörese sawal balam. Şolar ýaly keşifler döresedim diýip arzu etýärdim. Aýdymy spektaklary görýärdim de, şeyle söýýärdim de. Ine şo döwürleri şeyle ýatlap, men oku döwürlemde mollumlum ýa-da oku döwürlerde onu gutaranda albom tutulýardy, bilýärmi? Ha, o. Albom tutulýarda şonu her kim arzuwlaryny suratyny goýup arzu edýärdi. Ýadylar. Şonu men şu wagtymda şu album hemmesi Nuri sen artist bolup go aktyor bolmaňa tüýsürüňde hemmesine şol nime bardy. Cümle bardy. Hertine şol artist bolmaňa arzu etýär. Sen aýdymçy bolmaňa arzu etýär. Ine şu arzuwlar şu tetrada ýadylan ratlan hemmesine şu wagt menne hasyl boldy. Öylemi? Şeýle kursdaşlarym, şeýle mollumlarym, hemmesem begenýärler, gowanýarlar. Şöyle canlar, nalipa. Söýýänler, sunwat söýýän. Ondan Taşkent şäherine okap ýörkak mollumyz bardy, Mihail Fattakow diýip golaşymyz bardy. Olam şey diýärdi. Gyýdym diýärdi. Ödekçi urlýatda ýönetişende. Kızım siz judaýym zor aktrisa bolasylar diýärdi maňa. Siz karakterin aktrisa diýärdi maňa. Karakterin aktrisa. Sen ýyglabam bilesen. Hawa. Gülbem bilersiň, aglabam bilersiň. Sen şeýle sunwata bir bilemok sen keşpin şonu da diýärdi maňa ýatlatýa. Sen bu aktrisa bolarsyň diýip aýtdy. Menem bir begenýärdim, Allahjan bolaýdym da diýip. Taşkent şäherine o wagtlar başta haýwanlaryň keşbini häsiýetini döretýärdik de. Alipaja. Tertetip goýardy. Özü aýdym aýtdylar. Bolýa. Näde taýan goýarýan. Şodi okap berdiňiz. Arkada Askarski wakal mollum mady. Ondan biz o wagtlar aýdym-aýdanda sen dıxanyan var alyan demiňem aýdymyň sazyna aýdymyň sözüne görä alış dem alış nemesi bardy. Hawa. O wagtlar biz wakalny aýdym salyny oturduk da biz 5 ýyl okudyk. Hawa. Saly zaman şonu maňa mollum bir özü aýdym berdi narodny. Ha biziň halk aýdymyz, olaňam halk aýdymy. Şol aýdym hiňlenip berin. Ýadyňyza düşenýär mümkin. Naudalarni bezap kunçalar Toňda aýtdy haýawatyny ýar ýaryň manaw Kança tirişsem ham o biyar Yeller meni aldap kitadi yar manav Har baharda şu bolar takrar Har bahar ham şunday utadi yar
kanca tiriz samham obiyor, yeller beni aldap gitar diyar, yar yar yarim bana. Valla söyleyenler men. Aydımlarım Oraya söyleyen. amme Türkmenistan halk artisti Ustad Halipamız oğudan aktrisa denanımı Nuriye Nazarova. Özök doğanlarımızdan dörücülük bilen tanıştı. O kalk geldi. Şimdi şu tiyatro mesela spektakl özök oynamalılar oynarsın mı? Özbekistan zor bilemem, katır olamam, hava oynayman. Söyleme. Nuva. Ha. Kemen rozi va dip kurtaşım mali Ama vaqtın. geçmeli abi. Ha. Eğer geçmeli. Çağırıp geliyor da. Ha, yok adam sanatçı adamlama bilýän sebebi kurtaşykdan mehribanlyk edilýän de şeyyanlar. okan häzir gepleşiň şertini olur da aýraman nemem bar. Men gelkimiz men türkmençe den özbekçe. Böyle. Hawa. Men türkmençe özbekçe. Aytın. Hawa. Aýdary meselem ikimiz er aýallyary. Ova. Hawa. Men sizden nerede? Nime gana arza bulasılar? Ne bilen nerede bolarsyň? Her gün akşam gelýäňde bar ama bir kızgın nahar beriň ok. Koysan çe, çal koysan çe. Munaka gepirmesen çe. Munaka gepirme. Hapa bolaman, hapa bolaman. Dinle bir zat, doğru düşün. O men işte ya. Bilemem, Men işlesen, işlesen o. Men badan çetýär. Bilemem, Uşa için sizge hormat koyaman. Hormat koyanyň oňadan aşgadan ahry Ama yaxşı awkatlar bişiremen. Kanaki yesiler, yaxşı awkatlar yesiler o. Dastav etdirdim. Dastavka. Bugün dastavka olsa ertege özüm bişiremen. Sen hatşan görsen şu kafelerden kafeye dastav etdirýän o bar aýlygym bugün kafeye gidiyor. Jaklığını çıkar mesela, jaklığın çıkmasın. Çol, munaka gepirmen. Munaka gepirmen. Men bara doğru düşünmäňa. Mayli düşünemem sizge. Meyli bolsa bara, meyli bolsa meyli. Mayli olsa mayli neme? Neme Ýerden gepirem? güler taram alsam kızgın nahar bolsun o. Bopti. Kergelik çay bilen bara. Hobalade. Torçağı diýdirýär, oturşmy iş urat. Hobalade. Eýtme da. Aytınız kutkar diye. Adam edilýär. Mayli. Men muhtalama gazeli. Tamam. 100 saat oyun Evet, bilen 2 tane sağır geçirdim kalkana. Bilemem. Hemelerin ayda dedelerim aytyan. Bir neme yedine getirmedin ay. Amel, bizde bolmayaydı onakka. Ne için? Yo, onakka bolmadı. Getirdiler, şunakka kaladı. Erttin var ya mı? Aa, şunakka boladı. Onu da var ya bir yerini yarım satıp bir arka pul. Yo, bolmaydı. Bizde şunakka boladı. Öyle mi rulatlar geçir ya? Mayli. Yönü öyle akarmıştım. Baptı, keçirəsizlər, iltimas keçirəsiz. Sizlər mi siz boladı? Keçirəsən, mayli. Ha, boladı. Halifacan, canın sağ olsun. Görüyor musun? Özbekçe dille gepleyen doğanlarımız kendi. Hudaya şükür Özbekistan'da da Özbek, Türkmen doğanlarımız var. Aşağının neden? Türkmenistan'ın halk artisti halifamız Nuriye Nazarova. Şimdi halifa men gepleşimin serti halifacan al çayca. Bala. Tort çay, şun tortu koğuy. Bala. Nazarkar tortu yani ne medem o. Birana Aşgabat'ta doğru açıp bir cenap kaymak deyip bir tort öndürýän bir kahana ben kiçirakly. Nava. Koğuşan koy. Beýdi ama reklama diýip başlanyň ýazardyň. Men pulum berwal ýa. Akayım var. Men häzir bir näçe zäm ýykmanlara jaňa diýär. Bala. Ondan olar için de tanışan bolup biler. Ne tanışan bolup biler. Awa. Tek dinleýijiler bolup biler. Awa. Häzir men bir ustad, aktör ustady jaňa diýär. Semen Halifa jaňa diýär. Bala. Alo. Semen'e nezah salamu aleyküm. Aleykümselam. Men Kıvanç Allah Nazar restор Semen'e. Sesimizden tanıdım bu ya. Hawa. Boğmuşsun sağolunçuluk memme. Şükür Allah değerli istiyorsunuz. Tuğulemi Allah şükür Halifa jaň. Halifa men şu geçilen yol atdı gepleşiň 15-nji sanyny Türkmenistanyň halk artisti Nuriye Nazarova bilen ýazgyda otyrýar. Tanışmady da. Hoşna bile okuduňuzmy?
Atgowda halife ömrüňiz ok bolsun Allah'tan. Indi halife kan wagt kadar oturmayın. Siz Nuri Bey wence birja soraw bermer, istendik soraw dünýä temeden bolup biler. Ýaş killer alyp gidýän sorawlar bolup biler. Dörejilik temeden bolup biler. Ýöne gysgaçdan bir soraw berýäňiz, gysgarakdanam halife jogap berýär. Yani neyme sonra versem de. Sen näme soraw berseňiz ber, näýli ýagdaýlaňdy, gowy, näme çapdyň di, soňgulaklar boldumy di. Näme soraw beresiňiz ber men. Senin berjek sorawyňy men aýtsam gerçekli bolar. Nirde dinleýän işleýän. Ne telefon geçirýän? Çemen öre. Salam gowmy oňatmy. Gowmy çim baňatmýardylar. Taglyklar. Gowy. Yo, marda bir öncük diyen bir kafede. Zadi duvatir hava gonsan. Böyle. Sen gowaryan aýdym lan wa. Sen gadag aýdymam gowaryan. Dogry dämi? Aýdyp berdiňmi? Ha? Ondan sen tatar aýdymlaram gowaryan. Dogry dämi? Ýöne bir aýt. Türk aýdymam gowaryan. Gadag aýdym aýdyp berenmi saňa? Nurdan seni o kaldırımızda var ha sen bu aydınlara ihtiyacın var hani sen var ha kataraydı bana adamı söylüyorum. Adamı onun var ya. Şunun bir night bere. Böyle. Gadag aýdym aýdyp berýän. Alu taşın pasınday, men bar meken aluay. Suluk kızlar betinde, men bar meken aluay. Ay kızlar ay katarım sen, teňim sen, yen teki sen aýtpaýman, işiň bolsun aluay. Nätti? Sağ ol. Böyle min düşü soru. Böyle, çimam sana sağlık dileyen. Benim sana sağlık dileyen uzaycı. Benim beğendiden sağlık Allah'tan iyisin. Üstünlük arzu etken. Cevabı elinde bize de doğuştunuz. Bize görüp gittiniz. Böyle. Nesip olsa aydarım beğen sana böyle. Salam aydı. Davay senem. Spasiba. Çemen öğrenimine. Sağ olun. Davay. Sağ olun halife zanın, sağ olun. Sağaman işle. Allah zan. Nesip olsa inşallah Allah zan ömrünü sahnada gow eserlerine bilen geçtin Allah zan. Allah'tan aydınınız olsun. Spasiba davay devam tozu daçı. Sağ olun. Bir azazgama da wagtyňyzy aýryp bize aýranyň üçin minnetdar. Spasiba yo anlatıp programayız da şöyle baksan seýotýarsyňyz. Sağ olsun. Sağ olsun. Böyle. Indiki mihmanımız alsa meşhur aktörümüz Süleyman Eminov. Tanışmy? Tanış. Süleyman tanam okmy? Süleyman. Alparslan teatrynda 20 ýyl bolýar. Ha, Süleyman. Alo. Süleyman. Süleyman ağa salamu aleykum. Süleyman Eminov. Gowum taplar janyň sagmy işläp berdiň sag bolmuşyk. Awa, ýagşagym. Hudaýa şükür Allah dälen. Süleyman Zey, men şu an geçilen ýol gitmeşiň 15-nji sanyny Türkmenistanyň halk artisti Nuri Nazarowa bilen Mar welaýatyna ýazgyda oturýar. Awa tanaýanmy halifany? Ýöne özüň aýdarsyň ha, nähip telefon geçirýän men. Ýöne Süleyman men gitmeşimde şeýlerak bir şerti bar, gaýtdyk. Siz halifa istenip bir sorawlar bilen ýyldyryp bilýäňiz ýa-da gerek maslahatyňyzy alyp bilýäňiz. O belki o maslahat bereýin näse maslahat berip bilýän bar bolsa maslahatyň. Şoň üçin istenip bir soraw bilen ýyldyrsаңyz gowy bolarmy kanýan? Ine Nuri halifa geçirýän. Başdan halifa Süleyman Eminov. Salam, gowmasaňyz, oňatmasaňyz. Oňat. Gowmy, saglyklaryňyz hemme öýler, çağlar, hemme gowmy işleriňiz. Öz başgaran bilen bagly ýaşamak üçin näme bilerim? Öz maşgalan bilen bagly ýaşamak üçin senmi ýa Nuri öňce bagly ýaşamak üçinmi? Ha, sen. Başgaran bilen bagly ýaşamak üçin näme tasir etmeli? Soraw aýanmady. Süleyman aýdym, men maşgalan bilen bagly ýaşamak üçin
näme etmeli, nähili yaşamaly? Maşkalan bilen bagtly yaşamak üçin birege anam, söýgü, mukaddeslik, birege düşünşip, birege ağlamak bolanak. Onsoň hiç kaçan ağlasaň tutulýan dogry dämi? Şoň üçin birege söýmeli, birege bir mukaddeslik, birege anam bolmaly, dogry dämi? Ya çağacıklaňa, öz ýollaşyňa hemme ana birege anam bolsa, birege söýüp bolsa, hojalyňda abadançylyk bolsa, hemme zat gülýäli bolýar. Ine men pikirim. Dogry dämi? Amin, amin. İnşallah bolar. Ýaşy günler, ýaşy aýlarda. Amin. Bolýar, menem. Bolýar, taýlanýar. Tibede üstünlükler, abraýlar, Allahjan. Sağ olun. Sağ olun, minnettar. Süleyman ağa, joga bilen kanagatlanýarmyň? Aýny sen maren şundan şeýle halipaň diýýär, ýaşaýjak bolýarsyň da. Bildim. Sen şonýan ýaşaýan ekeningmi? Dogry ýaşaýan ekeniň ağa, başga soraw bererdim da. Sen ağa, zanyda bar. Ağa bilmeli, dogry aýdýan. Sağ ol ağam, ömrüňi dok bolsun. Allah can. Ömrüň toýlarda geçsin ağam, janyň sağ bolsun. Ne? Süleyman eminsin. Berensi oğlum goğsorup. Goğsorup. Özüne täsir edýän sorup bermeli. Jogabym sizden almalylar. Men Özbekistan'ym. Man özbek aktörlüğüm görüjüm men. Goğgorýan özüne. Sen otam, bilen sen otamazdan. Bizimki bilen meňdeşirek bizimki bilen. Özbekçe orada. Maýly özbekçe gürleme. Özbekçe men zor bilemem, hatyr bilemem özbekçeni. Nägedi aýtasamma özbekçe gördüňmi? Tananok gol diýdiňmi sen awra ýok diýdiňmi? Aşgabatdan geçensoň tanýarlar agam. Çağlar gördüňmi? Emme turdy şoýtýar bilen. Tanýar ekenler agam. Kerwan. Salam. Halipa bilen ýarga da bakyp dediler. Türkmenistan halk artisti Nuri Nazarova ýarga da bakyp. Sağalar o gelemde 3 durka men özüm aýtdym. Sololunun ýanynda kömekçim aktiv solol ýanyna bar Turutda şeň diýip sağalar. Geçilenýär Üniversitesiň. Özlük. Jurun oturdum kadydım ben. Yok. Agam sen mara alqaýdyňda men näme söýlerdiň agam? Süýümkülerden bir adaglyk bir diňjeler kelle bar. Bir azık kelle bar. Arqaýlyklar ali alqaýdyň aga süýümkü diýip. Bäde öýle işleň bitip ýörsiňmi ýa? Ne süýümkü diňjeli otyrsa. Halipa bilen näme? Gowy derejekde koýdy otýar. Hayır, anlamadım. O agam men çağalym, taşak gaýtdym, öýdäki taşak gaýtdym. 5 günler. Ay jaňjy bilip çağalamy ýanyny alyp gaýdym. O bilen öýde gaýtdym. Fark ker, men ýagda otursam gurlaşar. Bu bol pörs. Otursa taýda. Şäherdim. Ben köpekçi. Kerwan Rahmanow. O bir ýerde duranok. Bir ýerde duran. Nirata bir ýerden aýrılanok. İşin o satdyr işini. Inni kime jaň ederi Halipa? Kime jaň etdim isýan? Kime? Meselem öýdüňiz. Ýüregiňizde plana jaň edäýsem diýen neme barmy? Men Mar teatrynda hormat goýan aktörleriň biri, artistleriň biri Türkis Rüstem. Hawa. Şuma bir jaň edetim geldi. Jaň edäň. Hawa aýlaw turşuwat alaýmam ka. Ansır. Alo. Türksa salam aleikum. Selam. Hawa ýaşy. Agam edil bir 2 minut wagtyňyz barmy Türksa? Bolýa. Halipa geçilen ýoluň Üniversitesiň Türkmenistan Halk Artisti Nuri Nazarova bilen ýazga dowatýar. Öz ýylyňyzda Mar şäherinde. Inne Türkçe bir mümkin bolsa Halipa bar bir soru bilen ýüzlenseň ilk bir salamlaşdyň bir şuny işte görşensiň. Awa. Ýygynyň bir soru berseňiz Halipa ýöne bar. Köpsi men näme soru bersem kan
Bak men sana näme sonra berdim bilemem o diýler. Sözler köp bolýar. Näme üçin olam hormat goýup tarapdan bolýar ya kursaşy bolýar nemedir şoňa sonra beretlergene ýönemen etjek kaýsym halipa ullukan hormat goýup ýerinden şoň ýary ýaljak bir sonra beräýär hormatyny ýary. Ne başyna men telefon geçirýän. Başyna halipa. Türkistan salam. Gowmy? Salam, oldu mu? Oňat gowmy saňyz, oňatmy? İşler gowmy? Oňat pasyba, ýa talypla. Oňat bugün görüşmedik biz. Bu diýiç günüňiz ýa-ni? Daha görüşdirdi adamlar. Hawa. Men sorolunga garaşýan. Sorunga garaşýan. Da, Nuri. Haw. Şu instituda giren zavara. Hawa. Instituda okul giren ve ne de institut prapur kırmanda diyen o da. Hawa. Etçu detja hawa. Hawa, super meses. İşte gereken. Sonra nere öldürdüm. Ha, men mi? Etçu. Hawa. Men şowat ilkinji egzaminne etçutda. Hammama girişim. Bilýän? Başta etjek tapmadyň halipa. Ondan soň men keyik boluşum. Bilýän? Hawa. Ondan guducuk boldum etçutlardan. Hawa. Tuğdan ulu yaptın, nädik geçecek diýdi. Şo sonra o jogap ber, şo tuğdan geçip bilişim. Bilýärmiň, şoň üçin men bäşlik alym etçutdan. Söyle. Men bilen Bilýärdiň da sen hawa. Aydım böyle olmalı aydım size. Yürüyüşte sokak bağıp da ayrısı. Hawa wakalny tapak wada hawa. Sokak bağıp da ayrısı. Valla şey aydım. En raktalarını söyledim aydım oturdum da. Hawa, söýýänne aýdymy. Türkis bilýän. Hawa. Bu bilýän. Hawa. Kanagatlandyňmy? Soraňa jogap. Kana. Ya manu kanagatlan. Sawal. O kanagatlan. Vay bari atı geçsinler bu okey. Hawa. Agyrka bedir. Hammamly. Hawa. Valla bir soru zam. Saryň sawarsyn. Sawal Türkistan, sawal. Hawa. Hawala. Ya gonja berýän. Türksaga ömrüňizi gorsun agam, saryň sawarsyn. Türkmenistanyň oturna saňa ulusdanlyklar ardy edýän agam. Sawalym. Inniki mihmanymyz. Näer olam bolsa berdi. O soru berdi. Tebebi başta etçut bolmaly. Hammamly etçudmady. Suwdan geçmek etçudmady. Haýwanlary ökünmek etçutlanmady. Aha. Jolar taýýarlykly geldik. Bir etçut bady. Durkan paştalyon saňa hat getirýär. Şo hatda näme ýazylan? Şonu şo hatyň üstü bilen hatam ýok, zadam ýok, şonu alysyň, şonu okap görüşüň, şonu nakda duýşuň, gowmy ya gülkülimi ya gıýlanşdym ana şo zatlary şeýdip edip bilseň, şo düşünse, şo sizine men şonu şereket etsem, sizem şeýtdiňiz diýseňiz ana şoň ýerine düşdi bolýar. Düşündüm halim. Inni bir mihmanymyza jaň etdim. Men adyny aýdyp oturmaýyn bu gepleşikde. O meýadaýlar salam. Tamam. Men şu wagt Mary şäherine Türkmenistanyň halk artisti Nuri Nazarova bilen geçilen ýoluň 10 stanyny ýadyp oturýar. Ay tanatda dediňden tanada. Elbette Şemşat Hotçyeva men talip ýoldaşym. Jana balan. Mehriban käbäňiz kursdaşa kenip Nuri we Halipa. Men on käbäsi men. Ýa. Inni bir mümkin bolsa siz bir islenlik sorawy Halipa berip bilýän ýöne käbirden kär way Halipa men sana näme soraw berýän diýip geçme gaýrat et bir soraw ber. Nurzanaja diýerim. O başladı ýöňünden. Yo, Şemşatsan hökman soraw bermeli diýinja. Tamam. Belki isteýär. Yo, belki käbir zatlar ejem barada bir zat sorarsın. Belki ýaşkyllaryna, belki sen bilmeýän zatlar bardyr. Belki käbäňiz barada. Belki ýaşkyllaryna käbir dörejilikleri
sorarsan. Sonra mana zat gel, şemşat hutçu ve baştına ne geçer. Tamam balam. Gowum oğlum. Oğlum, gowum oğlum. Cana. Gowum. Bilin ama hocam oğlum. Cana balam. Tüyana balam seni. Yani. Ya bizim orada ne vakit ne sonra ben bu daima diyeceğim o. Küçük hamlen tennem ettim. Sevdin mi? Men tennem Nurcan eceng dördem mi balam? İkinci eceng men o balam. Balam. İkinci de atlay ha. Bilyanem derdim diye sanıyorum. Yıllar ne etse mesela? Ha. 76. Ha, 76 2000'de meden alım teknikuma girdik eceng bilen bile. Ha, 79'da da yukarı okudayına gittik Taşkent'e. Ha. Tamam. 84'te oturduk. Ha. Ben Ayulcan nenem sen bilece, ben kıydım bilen bilece. Doğan sev, doğan. Doğrudan. Şu vaktim. Da, bu akşamım da var. Şema. Şema, canın sağ olsun. Valtayranın için köp sağ ol, biz için az fırsatam olsa ömrünü de koysun. Türkmen'in oturuna ol üstünlükler ardı ödeyen kurtaş. Canın sağ olsun. Sağ ol. Size de. Bari yazayım da var. Balam. Ne ilerdi? Duygulandın mı? Hem köp zatlar yadıma düştü. Söyleme. Ha. Bak. İnniki mihmanıma mekan. Öl kerdasını öl sayardım. Mekan terde kanım diyanız mı? Onanç bey diyanız? Tebebi haytı bir sözü aysan tersine aytıp bilen oğlan şey. Söyleme. Ha, bir boy. Ugan selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Ugan suat orabatları toyda ben alsam zengili bir yerde kabatlaşmalıydı. Bol ya, düşündüm. Toyda kamanca sov. Ama toyda da ugan yani gider diler sonra gitmez otur. Bir qıra çıkıp bilýän bir gepleşdi otyň kısancak bir minut wagtyň barmy? Dur men aşağı düşeýän bir la okul. Aşağı düşdün şu atýan. Bir minut aşağı düşeýän. Bol ya. Ha, tamam. Familiýasy näme şunu? Biz mekan terde kanıp bir mekan ha. Ha, Bekmurad. Bekmurad. Ha. Bekmuradov. Mekan Bekmuradov. Awa aşağı düşdüm de. Katowy sawal wagtaýran üçin toyda kelin. Neme? Men şu an geçilen yol atı gepleşin 15-nji sanyny Türkmenistan halk artisti Nuriye Nazarova bilen ýaz edip otýar. Mart şäherine. Awa. Inni siz gysgazyk bir sora we bir gysgaç jogap berýär. Jogaby alýaňyz size ýokary galyp ikinji etaja galyp toýuňyz dogam edýäňiz soňmaňyzy menem gepleşigi dogam edýär. Ne Nuriye berýär. Ýene sora bermeli. Men sora bermelimi? Hawa mekan. Mekanjan talam, gowum oğlum. Selamünaleyküm Halipa. Gowumy oňatmy, taglyklar toýdan barsan. Awa spasiba. Teatrın içinde ilkincilerin hatarına şäherdiler kim Halipa? Men Sabra Taýba neme neme Sabran Naglyjyba, ondan Jeren naýda oğul Jeren naýda bardy. Gözel Ataýba, ene şolar. Ha, şolar şägird däl. Halipalam olar men. Teatrda kim var? Şägirdlerimden neme var? Bibi var, bibi. Aymaka var. Ha, aymaka var, bibi var. Ben girem okmama. Siz girýäňiz, mekanjan. Siz bilenem kän. Men her bir partnerdan niýe dem alar diýär-de bilýärmiň. Siz näke görýäňiz men bilen partner bolmagy, mekan? Partnerdan dem alar diýler. Siz bile saklar çıktım. Kesbirine getirmeyene, bana ansat düşe.
Ya senaryoda yoklar, tarım değilse alıp çıkıyorlar zaten. Hawa. Bidem menem şonu mekandan siz bilen partnörden demalar diyen nemeni öňe sürüp men siz bilen partnör bolsam bir hili özüm şol oynayan keşpimden hem has bir artık maç ümlükler zatlar goşup bir hili kapya gelýärse ikimiz doğrudan mekandan. Şunu. Sağ ol, sizem sağamanca soğun. Sağ ol mekan. Böyle. Öyle mekancan. Bunu müstenlik sorun bir bilemenin şu halife arza. Hayt Murat Turduyev Türkmenistan halk artisti. Hayt Murat. Korean. Hayt kaka selamun aleyküm halife. Yaxşı qoymadın canın selamun aleyküm. Bir minut vaktiniz var hemen bir gepleşip dötürüne hayt kaka. Men şu an Maraş şäherinde Türkmenistan halk artisti Nuri Bibi Nazarova bilen gepleşip edip geçilen ýoly. Hayt kaka bir gayret etdi şuna bilmejek soragyny berip berýärdi halife gayret et. Gün şu var, kime cemaatım var çüylep, cevap verýärler. Men bağırmak dedim, şunu bilmezdi. Ine telefon geçirýän halife. Salam aleyküm hayttawan gowmasaňyz. Oňat gowmadym da, oňat mutaglyklary hemme. Çağalar ödün işleriňiz. Allah'a şükür tamam iş yapıyorsunuz. Oňat Allah jana döneýin gowy. Ya. Hani Ben duyduğumda sonra diye. Duyduğumda sonra diye de. Hawa. Duyduğumda neyse halifalarla işleştiğimiz şunun içinde en bir ölümü yakın istemek yemin için yaptığınız var da ayıp Bana en yengil düşen aktörler Brad Türk. Şimdiki aktörler şeyi yakın oluyor da. Hawa partnörden demalar diye hayt kaka men wara bilýän we kakyly Garajaýew bilen şeýle köp kesipler döretdik, şeýle köp obrallar. Haýty spektakl bolanda şu er aýalyň kesipi bolsan ýa beýle bolsan şoň bilen biram Türk Rüstemow bilen bilýärmiň şeýle bir partnörüm go bolsa ödüň hem hasam bir hüwesli oýnaýan da bilýärmiň haýt kaka ödüň bilýänsiň o neme turp oynamada näil gowolly bilýäňizmi siz bilenim? Yüreğimizde oraya da kendine kapak edilen ilkin bir şubatdan iramin var ya çıkanıp da Hawa iramin hawa tawsir hawa. Bu maddi şubatdan o yüreğimizde oraya da kendine çok şeyle yeni düşüşen partnörüm kadip krediyerim doğru eder kenan. Hawa tawolun hayt tawolun. Tawolun gepdi ama bilmede sonra bilmede sonra borsan diye onu nerede koşkur yemezler bakı. Hayta kaya sizi adamda da var bulara jaňa diýanlar ýaman kıyın sonra bolar. Şoň üçin şu atdan kıyın sonra bolar. Tarony berýär bular. Hemme sen näl hayt kaka sen ýüregiň uku. Hayt kaka görýärmi? Ýa Ovadaşın kötemesene. Hayt kaka ovadaşın köteme. Aydy ver bilerin inşallah bilerin. Bala, var. Var hayt kaka. Tawal. Halife ömrüňiz ok bolsun, janyň sag bolsun. Allah ýarkasyn, Taňry ýarkasyn. Tawal. Bale halife. Nemeden indi açık sonra zanetmeni açık. Bale. Hayt kakaýan gowdat berlek geçdi men berjek boldy meni hayt kaka ýerrak beräýdi onu. Açdedim onu soňragyny berjekdim. Türkmenistanyň halk artisti Kakyly Garajaýew. Türkmen teatryny hususan Maraş vilayatynyň Maraş şäheriniň Kemini Adnak Döwlet Drama Teatryna on eden isi gatyken. Şol bir sanyna Nuri Nazarowaň bilelikde eýne berişip eden işler gatyken. Hawa. Onu häzir başga ýerden gepleş ýazyp otur kamam.
ayrettin üstüne durup geçiler. Yönü Nuri Nazarova bilen ýazylyp oturka getmesi Türkmenistan halk artisti merhum Hanife Amal Kakel Karacayev barada bir içkin bir ýatlamalar aýtmasam sebäbi sen dinleýijiň senden öýkeler. Hawa. Kakeljan bilen ola 84'te men gutorp geldim. Ol 84'te okuwa bardy Taşkentde. O Taşkentden 88'de gutorp geldiler. Olar dramany gutordy. Drama däle ýöne dramany gutordy. Aha. Kakel Karacayewiň ödem tehnikumam gutordy. Tehnikumyň haýsy bölümini gutoran ýazmaşyna ýöne şonam gutordy. Onsoň ödem men owadaşym. Söyleme. Murgaply hawa, ikimi de murgaply. Haýtkaga da murgaply. Bilýär. Hawa. Onsoň şonna biz işe gelenne bir de ilki bilen şu Mülk diýen spektakly Gurban Hotjiýew goýdy. Şonna men bilen partner er aýal bolup oýnadyk. Birinji hawa şonna. Gatken ýyllar boldy da oňa. Şu wagtam gitdi ýaşa spektaklymyz. Kakely pahyryň kesbini inni Türk Rüstem oýnaýar. Türk Rüstem kesbini bolsa Hanjayev diýen bir artistimiz oýnaýar. Ýöne şo wagt Türkiş men onsoň Kakely Türkişiň aýalam bir ýaş aktrisamyz Çimengen oýnaýardy, Aýny Begliýew oýnaýardy. Şeýle bir partner bilen wada edenle şeýle bilemok öňkü şo spektakllarky sözlerden başka sözlere mara gelip diline gelip o durmuşdan alınan spektaklın öýde durmuşdan alınanna. Öýde spektaklın şoň üçin durmuşdan alınan soň ýöne goşulyp gidip otyr. Öýdemedem öz aýtýan sözlerimize de gülýän wagtlarymyz bolýar, hatda tomaşaçylar bilen bile diň gülýän wagtlarymyz bolýardy da. Kakely Halipe bilen partner bolmak, şoň bilen bile kesip öretmek gaty aňsatdy. Söyleme. Gaty aňsatdy. Rad etmek. Şeýle go aktyor. Dörrew alýady. Käwat gaharlanşýadygam oň bilen. Sebäbi sözi käýarym ýadymyzdan çykýardy. Ya men özümde şeýle neme bar. Men çitka wagty stol başynda işlemizde men ýat tutup bilemokdum. Söyleme. Haçan men sahna çykýana, sahna çykamda şo kespe girem de men hemme zat kellemde de galy üstüne de zatlar goşup kesipler döretmän men şonna goýarýan. Täs Mehmet Weliýew Ömür Mukam diýen spektakl goýanna şonna bana sen ýat bileňok diýdi. Sahna çykýardymy? Sahna çykyp sahnada sözlerimiz aýdamyzda eýän men bilem her kimde her hil neme bar. Alış sunwata giriş. Ine köp kişi stol başynda ýat tutýar. Sahna çykanlar arkaýyn. Men sahnada 5-10 bir hepdeden soň eýän bilýän men şo sözlerimi. Men ýöne näme üçindir? Men öýde ýat tutýar, sen alýan ekem. Ýerden okýan edem, daňdan. O şonna kelläňde gowalýardy. Hemme zatlar kelläň durup aldy. Gadet. Men bolsa sahna çykanda şo zatlary bilýän. Şonna Kakeljan aýtýardy da, Nuri biläý sözlerini biläý diýip ken janyk bor bilýän bilen oňa sözlerimi bilip oýnap başlaýan bolan. Ýa-da bolmasa şo kesbimde bir zady eşk taýlamakdamy, ýa-da şo kellämde o nemeleri düzetmekdemi, bir zatlar tapýan bolyn bara. Bir öýde bir partner diýilen bigen ýa-da da. Yaman gowuk tapdyň şunu diýip. Biz birek-birege bir hileki düşünşip, birek-birege sora berip, şeýle bir zat etjädik de. Doğru. Ya, şon ýaly Kakely Karacayew bilen onsoň satiralarda da gatken oýnaýardyk da, satiralarda bir hileki gülküli sahnalarymyzda köp kesipler ýerine ýetirýärdik. Kakely bilen. Kakely Karacayew entek gerekdi mi? Gerekdi. Gat gerekdi. Şu wagt şolun Kakely Karacayewiň ýeri oýlup durda. Söylem. On kesbini ýerine ýetirip biljek. Az ýok. Yok şu teatrda.
Sat Halipaman Türkmenistan'ın halk artisti Hakkeli Karacay Halipacan olsuna yaptım. Zahid cennetten olsun. Allah'tan çağalarına ömür versin, ömür devam etsin. Devam etsin. Şimdi Halipa geçeri şeydirek sonra olur. Durmuşta öz işinizde, döröcülüğünüzde bir şeyle bir kıynak gören gidiren oynayıp bilmedik, arzu eden eserleriniz oldu mu? Bak ben şunu oynayamdım da. Men şonu oynadım. Oynayamdım diyelim, oynadım ben. Bir kelmesin biri, nedir restoranda? Yöne men şu aytyan sözlenmadi. Aha. Men hakiki gaynımın alkalan oğlum derle beyle oğlum eceten nem için bir yere geldim. Sen gelmelilerlin diye. Benim şey diyen, men bir yere köpten ver gelip bilmeyen yordum. Men nazar sanan ötünç doğramana geldim. Mana davam. Elin ver bağla. Nazar can. Men sen ecendirin bağlam. Men bir yere gelmelilerdim. Enen bana her adımda ölen oğlun yatladıp dursun. Sen kovsa git, bizim köymeli, senem köyme. Oğlunum ul olur, bir kemsiz olur, kıyınçılık görmedik yalıp olur dedi. Men şonuna da gaytmadım bağlam, men şonuna da gaytmadım. Yöne enemin öy hoşlarımı, ayakkabımı, bosavadan dışarı okladı. Şonun son bağlam. Sen bana görkezmediler bağlam. Sonra bağlam. İçi can, ecem can, ecem deyip şeyle bir kucaklaşan fırsatlarımız var. Men oğlumu sonra Türk Üniversitesi'ne oynadı. Onun ön reaknemede kakeli men oğlum oynattı. Türk olsa men böyle oğlum oynattı. Şu kesmemi görenler gelince sen ağladı mı biliyakanin diyen sorular verdiler bana. Konsa şeyle kovuyor. Şeyle. Şopurtat şöyle oynamak için şu zenanın kimliği, nehiyle gelin bolonluğu, sonra şey deyip kaynenesinin kuşu, şu atkı durmuşta da son yallatlara kavat girip oluyor. Biliyor musun? Son yallatlara. Doğru. Halipacan ömrümüzde olsun. Şu an görüp oturanlar, tabi de tomaş edip oturanların mehmanlar aydan spektakl görüp oturan yani. Sebebi Halipa Murtefer namı onun men düşünen bir tiyatrdan çıkandım. Hava. Halipacan ömrüm uzak olsun. İnni Sağ yeni şeyle sorarsa Halipa. Soru ver. Sen durmuşta dokudum dedin mi? Hudaya münde bir şükür. Yollaşım ba, oğul yerine oğlum, kayıd yerine kaydım, artık yerine artıkım, işim, sınvatım var. Sınvatım var, tarpam var. Hovanlarım arkadağım, arkam var. Ak yollara uzan, yaktı ertem var. Can vatanım evi Türkmenistan'ım, arkadağlı kahraman terdarlı Türkmenistan'ım. Öne, dine, can vatanım Türkmenistan. Men ne edip beğenmeyin, men ne edip boğulmayın. Allah'dan şükür et yani, şükürlerim köptür. Tamam Halipa. İnni sınvatı bir ağaç piç veredi. Böyle. Edüse kasır, kat tüysürmen ağrı. Aha. Bu edilen işler kat ağrı tüysürdüm, iyiliğine alıp olmaz. Dursun ustaydı. Halipa, siz yanımda sonra verdim, dokudu düdü dedim. Hava. Katı beğen yani. Durmuşta bir neyse eriydi adamlarıma elinde gidirirsin. Hava. Gidirirsin. Emme mi dediler? Emme mi de tabi. Durmuş tabi. Hava. İnni Halipa. Ağır günlerim oluyor. Hava. Şimdi. Kıyınçılıklı günlerim oluyor. İnni Halipa'dan size şeylere soru. İnni şu
Demän görýäňiz demir, galay, perde. Hawa. Sizin durmuşuňyz perdeden bärde. Şu demirden. Aňryk de geçmäne iýip. Aňyrda işiňiz ýok. Ýöne şu aňyrda temir gidiren bir mähribanyň we irinden we Allah'dan arşdan ferman geldi. Şu wagt sen halal rahmet çektin. Ömrüňi halka suňata bagş etdiň. Awa hada bir şeyler bir egilşik ediýär diýseler bir mümkinçilik berdi sana. Şu aňyrdaky demirin aňyrtyndaky galan, ullu gala dep alarlar şu. Sen durmuşsun bärdi. Şondan bir adamy almaly. Ali sana ýöne şeýle edýär adama. Öz yerinde oturdup bir käse çay berjemem. Elbette. Kim? Men Ejemjan. Näme kakamda? Kakamjanım. Yo bir adam diýmeli. Bir adam diýmeli. Bir adam saýlar. Olar ikisi bir adamdy da. Olar ikisi bir adamdy. Sebebi men Jogaby näle berdiňiz? Ýa halifa. ikisi bir adamdy. Sebebi men şu Taşkentde okaýa kamam. Taşkentde kamam. Ejemjan, kakamjan maňa til kakardylar. Balam gowma hawa gelerdim. Kakamjanyň oturan jaýyna gyşyň orta kaýyny üdümler, narlar, almalar fetka ýaly nemede talanyp durdy. Vay kakajan balam saňa oýdum şunu diýerdi. Ejemjanyň elinden pişiren çörekleri gelemde, külçeleri. Ay näde bular näde bu adamlar unutmajak. Ayarlygynym mady aman nursun. Näde unutmajak. Men unutup bilmeýän bular. Men ayarlygynym mady aman nursun. Men şu okuw gutarıp gelemde ýaşlykda men başda gelemde men gaziýada çykamda şu gaziýety şu wagt geçenini saklap näçinji ýylka 84'te geldim. 84'te gelemde men şu kespi maýy gödel kespi ýerine getiremde gaziýada çykamda şonu saklap onsoň inni aýtdylar da şonu şu gaziýada şu ýollaşy hol arada berdi doňjum jaýynet olsun ýöne ýollaşy şu wagtdan ba 10 çagaty var aýarlygyny 10 çagatynyň 10 samma hemmesi durmuşlyk gowy onsoň men durmuşda aýtýarlar artist näme başarýar pikir etýärler tikin tikip bilen okdur diýär şeýle keşteler etýärdik nan yapýardyk hamir etýärdik oto etýärdik ot urýardyk palta ýygýardyk biz döwürlerde şodatlar şeýle bir biz özümizde şon ýarda etýärdik paltanan şeýle bir ýygardyk men şu wagtda mektepde palta ýygymda ýygymçylygym bardy şu wagtda şu 18-nji mektepden bäri göçdük aýyrdylar maýran okma şu wagtda şu palta ýygyp ýörün şeýle paltan şeýdip duran nemem kesbim bolmaly şeýle mektep döwürlerine bir palta kitdiler de şonu men ejem kakam şeýle bir hemme kişi hemme enatada mukaddesem Allah'dan olar hicem ýatdan çykaryp bolmaz. Men Ejemjan 106 ýaşa bardan çykdy. Bak tuwalama. Ýöne şonda da Ejemjanyň aňy, düşünjesi, tikini, açkydakyň manjyk iňe sapardy. Neçe ýaşlarynda ka? Iňe saparmady. Way. Şu 106 ýaşna Ejemjan bize geldi, yaramajak bolýan balam diýdi. Gelýdim. Şondan soň aradan çykdy. Şu wagtam tikin. Şu wagtam men Ejemň maňa tiken bukjasy dur. Bukja. Şonu ýörmep, depjep, şu wagtky ýaşlarymyz bilemi ýörmemän, depjemeni inni öwrenýändiler. Sebäbi arkadamy şolara sapak geçdi, şo sapaklary ýörmemeni, depjemeni, ýawşyrmany, şo zatlary. Biz döwürlerde şo zatlar Ejemjanyň şeýle şo zatlary öwredeni
hünäri öwrenle ýigrenýärdi. Onsa şon ýazatlar öwrenip, nan ýapyp durdum bir gedek. Saralyp ýap-ýasanan ikili gaýalyk saralgy dolyn muzikalny mollum geçip barýardy. Odan mollum diýdim, gelin çörek ýiň diýdim. Oğlum, vay, Nurbibi sen mi boyu? Ha, o mollum men. Nanam yapıp bilýämiň diýip. Görýärmiň? Şol şey diýär şu adam pikir etýär şular nanam yap tamdyr diýilýän zat mukaddes zat oňa nan yapıp ýyljadyk çörek ýyp, şo çöregi suwa batyryp, şo mollumyň işi. Vay, hemme zatlar öwrenýän. Enata Şonlar. Sahillik yıllar, Awa. kamillik yıllar, mektep yıllar, studentlik yıllar. Yıllar öýdüň alýa. Hiçli. Ýekece günden ýekece mundunam gidiren o. Kursdaşlar. Özüniň kün alýa. Kursdaşlar, klasdaşlar, doňunam ýakyn adamlar bolýarken. Şeýle. Neken adarmy dedi şo kursdaşlar edi şu ada. Ýok, beýdime. Görmesem şo. Vay, beýdime ýa. Gat men ökelerin beýdime. Geçer canım. Ha, şey diýen. Ýürüm ýarýanda, ýürüm ýarýa. Olur mu? Ýan kursdaşymy ýatladım. Ha, vay, vay. Halipa, indi şeýle sorak. Ýene size dünýä temadan Böyle. ýekaja gaýdyňyz bar. Bir oğlum bir gaýdym. Gaýdyňyz durmuşa çykardyňyzmy? Hawa. Tölerim, bagtlar ordan Allah. Hawa. Saga çykdylar. Hawa. Amin. Indi size şeýle sorak. Ene bolla mama da bolasın melyan etip borda. Bolarsyň inşallah. İnşallah, amin. Bolarsyň inşallah. Siz gaýdyňyzyň ejeti bol, mehriban, käbesi bolup gaýdyňyzy indi bir ojaga olum bir ene bolup barýardy. Olum bir ojagyň ejeti bolup barýardy. Bir ojagy siz ýaly sizin bir ojaga durmuşa çykyp gelersiňiz, dogry. Şu ojagy ojaga saklamaly, hawa saklamaly. Indi siz gaýdyňyzy, öz mehriban gaýdyňyzy ýekece wesiýet bermeli. Şu ojagy saklamak üçin. Şu ojagy saklamak üçin şu giýegiňi bilen bagtly ýaşamak üçin, gaýny bilen, gaýyn atasy bilen, umumyň şu döwlet ojak bilen bagtly ýaşamak üçin siz mehriban ene bolup gaýdyňyza näme wesiýet ederdiňiz? Ýöne bir wesiýet bolsun. Bolýa. Şu wesiýet. Sen gaýdyň ömrüniň ahyryna çenni. Ýadyndan. Sagalaryna da şu wesiýet goýup gidip bilýär. Gaýdym. Ýöne gaýdyna goýup gidip bilýär. Hawa. Gaýdym. Maňa şeýle wesiýet etdi. Aýdypdy. Şu ojagy öýe gelin bolup gelemde. Hawa. Menem sana gaýdym şu wesiýet etdiýär diýär. Siz gaýdyňyzda näme wesiýet ederdiňiz Halipaja? Men gaýdyma şu wesiýeti etdim, edernem, edip goýdum men. Balam diýdim. Baran ýeriň bilen boldy. Şol ojakda ody bilen ýerip külü bilen çykyp, şol ojaga mehriban bolup, şol ojak nan ite, gatynan ýersiň, ýag ite ýag ýersiň, ýüpek ite ýüpek ýersiň, ýyrtyk ite ýyrtyk ýersiň. Şol ojagy saklamak sana bagly. Sebäbi gelin etdiýän gaýynlar diýdim. Gaýnenene, gaýnataň teň ejen kakaňdyr diýdim. Şo wesiýetim amally bala. Bir günüň gaýdyň baran ýeri mysal üçin gaýnenesi, gaýnatasy, ýoldaşy şeýlerak bolup beren ala şamka. Sebäbi men şey diýdim. Gaýdyma. Gyzykly sorak ha? Hawa gyzykly sorak. Men gaýdym aýtdym. Sen ýalňyşan ýerinde gaýnyň aýdarsyň. Yollaşyňdan bir näradylyk tapsaň, gaýnyň aýdarsyň. Ol gaýnataň aýdar, ondan şo hojalyk hasam berkep düdeler. Sebäbini şu wagt men öz ojagymda, öz hojalygymda gelinim bir azajyk ýüz salyp bolsa näme boldy balam? Maň aýt. Men aýtdy, men ýalňyş bolsa dogry diýär, ýalňyş bolsa ýalňyş diýän, dogry bolsa wesiýet berýän. Şo diýen men bolýar. Men gaýdyma şey diýdim. Balam diýdim. Şu gaýnenen sen ejendir, gaýnataň kakaňdyr. Yollaşyň sen ikinji hudaýyňdyr diýdim.
yalan sözlemek bolyan nädir? Ağlamak bolan ok. Hemme zady dogry aýt. Dogry zady aýtsaň ýoluň açyk bolar diýdim. Men näçe bu soraw berýän Haripa? Beýnata ýaş masgalalar bir üç köşkatlar şeýle bir gowun ne degizler zat ýöne köýje bir zat awa şeýdip bir durmuşlar bulaşýa. Hawa. Gatygynan ýa. Bulaşýa durmuşlar. Men häzir gözümün alna bir kuşlany taşyma gitmeler öldü öz zaten ve bir ilan salanlamada da bollu ara. Bizde de kan. Ýöne inniti şu yeni hükümünne mesela yeni hükümünne çok gıydıma vesiyet etip ber. Yine biraz bu koşartoş pekerin ayetler. Şu yaş gıydılara, şu yaş maskala uğrayan zıgıdan men gıynan yani. Katı gıynan yani. İlk gıydıma da vesiyet etip ber. Oğluma da gelini ne gel saklamanı şu pekerin ayetip ber. Şu tomaşaçılar koy bir halifaların dilinden esteler de men ediyen her bir işlemin, her bir dörücülükten mi anırtınına yarımın orta sınyahtır halifa. Men şuda bolmasın hep ediyarsın. Gelecekte yaşamı sonyan bolmasın hep ediyen. Oğluna vestet edip ver gelinin ne ayın saklamalı, gıydına da yollasını ne el düşünsmeli, ne mi demeli, ne el durmuşta yaşamağını. Siz Türkmenistan'ın halk artisti Nurbibi Nazarova şeýle de mehriban ene bagazy umuman sanlygy diýilýärdi adam aktörün giden işi ýatýar arhiwi ýatýar siz akröňizden hem mehriban ene bolup bir ýaşlara westet edip berdi men haýşe men şu durmuşda kän zatlar gördüm kän zatlar bilýän spektaklaryň bilen ýa-da bir ýerik toýu toma baranda ýa bir ene köpçülük yerlerde ine bizim bayramçılıklanmady bolýar, köp kişiler gürleşýär sonra her kim sehel çadatdan bahana gözlýär. Ol bahana däl. Durmuş gaty iňçe. Siz haýsy tarap aýdýaňyz? Gyýdyň tarap aýdýaňmy, oğlun tarap aýdýaňmy? İkisem. Oğlan tarapa daýdasyn belä, gyý tarapa daýdasyn belä. Tebäp 2-9 bir hasap bolýar olar, dogry dämi? Oğlan aýdasyn belä. Venan nimek enengdir diye. Venan nimek uyandır diye. Şu venan halkı tekelçe gowunu var. Şoňa senni mehribanım edidim dip dogry zat aýdyp ağlamancak falan ýeri gitýändirin, falan ýerden gelýändirin. Şeý diýende dinlemek o dena. Dinlemänem. Dinletmeli. Sebebi dinletme. Ine men oğlum. Ece maňa aýt. Men maşgalan näme saklamaly? Balam, maşgalaňa ilki sen oňa bolan anamyň, oň saňa bolan anamy. Birek anam bolmasa durmuş bolmaýar. Ece men anam bar, anam berýän. Anan ýan dämi? Ne bar gadamjym berýän. Öýüm diýen, çağılam diýen. Ağlamak bolan çağılaňy söý, öýüňi söý. Dor däm sen eneň ataňy söý, eneň ataňdan alan öz alan terbiýäňi, mukaddesligiňi şoňa düşündir. Näme üçin öýdäkiň ejeti zor geline jaň edýär. Näme üçin her gün öýe gelip git bu hepde bizde bar, 2 gün bizde bar, 3 gün bärde bar. Näme üçin diýär eje? Näme etmeli şonu? Şonu aýtmaly. Sen öýüň barmaly, balam öýüň bar, daýda. Men ine şu gelinim şunu. Men aýtmaly. Sen bar, ejetine gyýda bir aýtmaly. Eje, men gül ýal durmuşumma. Eje men sen wakaň, ýekejem men siz wakaňyz. Men şu aýarlan meselesine, temasyna girmäýin. Siz wak. Ýok, näme üçin? Taňa durmuş gerek, dogry dämi? Durmuş gerek. Taňa şu gelinin gerekmi? Gerekmi? Geliniňe birinji düşündirýän. Ejeňe aýt edidim. Men hiç gelnemem ýok. Eje düşünýän ýaş kelle. Ýanynda bolýar diýe, işe gidýän hökmat olup diýe, esemet diýe, ýajan diýe. Gonç. Men seýle öýe gidip gelmeli. Sebebi söýýär. Söýen soň seni çaltyrak öýe getireti gelýär. Biderek yerlerde boldurasy gelen ok, dogry dämi? Men işdeki ata söýme gitjek diýe. Ine geçsinler. İştekan ata söýne näme üçin gitmeli? Seni ruhsatsa. Ejet sana diýe. Ejetsaňyz da ejetine düşündirmeli. Daýda. Gyýt düşündirmeli. Elbetde gelin düşünde. Ejejan
Men barıp bilemok. Tebep öýde işimken. Men öý işleri bilen, yollaşymyň işleri, daýdama, gaýnama, gaýneneme tereten ejejan. Tenem öz gelinine gödöňe getirýärmi? Ejejan şonu ejetine düşündirmeli, eje düşünämeli. Ene diýlen dat düşünmeli şoňa. Ene mehribana, dorda ýöne gynansak da käbir eneler, käbir ene atalar şo zatlara düşünmeýär. Indi bir zat aýdan Halipa zat. Gaty gynanýan. Şeýle bal bilen böleýin. Gyýdyňyzda näçe oğlunun jaňa diýýär. Meselem siz ene. Sen biriniň Men nemesi gaýny. Hawa. Bir özümüz ýaly gerçek diýdim gaýny, bir öýe saklap oturar. Mert diýdim gaýny. Meselem, düşündip bildim Halipa. Hawa. Indi siz gyýdyňyzda mesal näçe wagtdan jaňa diýýär. Meselem. Men gyýdyma, ay mena ken jaňa medemek dogry aýtdy. Özler habar tutdy. Näçe wagtdan? Ay 15-20 günden dat. Arykda jaňlaşaňda şol garaçyn. Yo, men jaňlaşamok. Berekella. Tebäbi. Gyýdyň jaňa diýärmi? He? Gyýdyň jaňa diýär. Jaň etdi. Kawat alyp bilemok, kawat adetdi. Düşündüm, Gowy jaň gowy, etdi. hawa Gowy gowy. Hawa, käýerim gewin jaň etdi. Togy. Ana. Şonal pursatlar. Ýöne men şu atam şu ýaşlara aýdasym mele. Ki Halipa. Birek söýün. Birek hormat goýun. Yağ ise yağ yiyin, yüpek giyse yüpek giyin. Gatınan olsa gatınan yiyin. Öz halal çırığın yaramır, çırık oğlum, balalarım. Kim için etmeli şonu? Şonu hocalık için, yaşamak için, yollaşın için, gaynenen, gaynatan için, bir mehribanlık için, bir ocağı saklamak için. Sizin bolun sağacıkları terbiye, hawa. Tebebi şu wagt durmuşda sen söýüşden çağa görüp otyra birden çağılan ýanyna, çağılan ýanyna söýüşmek bolanok. Gaty dogry. Bolanok. Çağılan ýanyna gaty gaýrym söz aýtmagam bolanok. Tebebi olaň aňyna galýa. Ine şu çağalar gitjek ka hudaýtýan çağalara. Hudaýtýan şo çağan gulagyna galýa. Togdam enemiň hudysy. Allah balam, bal balama, huwa balam, can balama, hudileyin balam seni, Allah'layın körpem seni. Bir şeydi hudi diýilýän zat adamın yüreğine son ýalymeler galýala enen hudisi, enen bir aýdýan sözleri, mukaddesligi, şonuň öwrenen zatlaň ene duýur. Şu ýaş wagtymyzda allan gidilen, ağlamak demek nähili? Ene men şu aýdym saat gowuram sen medeni döýüne gidiberýärdim. Borla enen kadarını bağlam ene bolongdy bilersin diýdi. Ene bolong diýene. Ene duýur bolýar gelende bağlam sen şugun okuwa pijaga alyp bardyň da medeni döýüne gitdiň diýip bilýärdi ta ene. Enni bizim özümüz bilýär. Çağalamyz nire nämetde ha bağlam şu näsen giyjirak geldiň nire bardyň diýip sora görenmi duýman alýanna. Bilýärmi? Onsa. Ömür okudum Halipa. Mehman tomaşaçylar bir nämen gesatyny aýtdy Halipa bilen şiýaş maşgalalar durmuşda ýaşap berip bakdy durmuşda ýaşaýan maşgalalar bizim ertirimiz, bizim geljegimiz, ertirimiz, dogamy, hemmemizin, birimiň oglumyz, birimiň gyýdymyz, birimiň jigimiz, birimiň uyamyz, birimiň inimiz. Şoň üçin Allah'tan bakdy durmuşda ýaşap. Halipacan. Söýüp ýaşaň Allah'tan. Size yeni bir gezek dünýädäki ähli gowluklar ardy diýen. Tawar. Allah'tan janyň sag bolsun. Görjän gowulsun. Türkmen sungatyny elmidam ajaýyp saknasyny ýalpyllap täze eserler bilen çykmaňy ardy diýen. Tawar. Allah'tan näme yeni bir gezek söz bitmediňiz bir Halipa ýörüte geldim, mara geldim. Siz bilen hem ýada-ýady müştoklan bilen käbir dinleýijiler maňa da ýazýar. Sizin hamilaňyzdan bir kısa adamlar ýazýar. Awa şeýle o Nur bibi Nazarowanyň bir şolar gepleşip çağıraýy, bir haýyş etdiler. Nätan adamlar. Ömrüňde okudun, sen haýyş edilýän bolsa, iş eden adamlar haýyş edilýär. Elmede ama näme diýen ha? Ine ogadan arzulanmagy, atar gaýnaýyp bilýän bu näme nesip edenden Halipajan özüň saýat dolup ýurgyň döwün kafeinde
Awa. Terasasına yaz edip otursa oğlundan bilen tuğlama goncalarına zarfın topar bilen. Awa öz toparmız bilen öz güýjümiz bilen halikaza. Sizden o arzuwlaryňyz bilen istenmek arzuwlar aýdyp bilersiňiz halipa. Men adam arzusuz bolmaýar, guşam ganatsız ýa-da arzusuz adam bolmaýar. Men şu Türkmen ilimde, şu Türkmenistanyna arka dağın sayasyna ýaşaýanlygyma şeýle begenýän, şeýle gowanýan. Tebäbi ýiten ba, geyten ba. Sunwatymyza sarpasy gat ul arka dağın. Sunwatda döredijilikde şu üstünlüklerden üstünlüklere barmak. Biziň şu daşar ýurtlarda da gidip şotaýda da biziň sunwatymyzyň, biziň şaýteplerimiziň, biziň owadan donlarymyzyň, biziň owadan egneşiklerimiziň şotaýda şeýle arzu edilşi, şol görenlerine haýran galyşlary şeýle bizi tolgundurýar, şeýle begendirýär. Men özümi öwüp ýazat edip neme demek ýöne gören ýerlerine şuň bilen salamlaşmagam. Şu görmegem, bizi görmegem arzu edýärler-de. Muştoklama. Vay, işçoran aýdyp beräýdi diýip. Şol aýdym bir hil adamlarda nime gallarda da şo bolýandatlar, toýlary çagyrman barýanlar amma da. Şu işçoran men aýdyp beren häzir. Anha gelýär işçora, ha bir-birinden owadanca işçora. Anha gelýär işçora, ha bir-birinden owadanca işçora. Eden işnin kemini oýmady işçora, wah. Çağırmadık toyu var ya işçora. Ha bir-birinden owadanca işçora. Eden işnin kemini oýmady işçora, wah. Çağırmadık toyu var ya işçora diýen bolin. Hemme kişi çağırılman toyu gow bagşy bolsa bar ýara. Dogry dämmi? Bar ýalar, hawa bagşy. Onlar bagşy çyn barýardy, ha. Indi tuğulamy ýaş gyýlanma, täze iPhone görkezmek üçin barýar. Täze köýnök tikinte. Köýnögini görkezmek üçin. Ýaşlar da mı? Hawa ýaşlar, Allahjan. Şu döwrüme döneýin. Türkmen ilime döneýin. Mehribanlar edizonlar ine şugun wonşan şeýdi men çağıranyňa, şeýdi söhbet deş bolanmada gaty begenýän, gaty gowanýan. Geçilen ýolun Uniwersitetiniň sizin bizaňdan düşme olan gyzykdylar hali. Hawa gaty begenýän. Gahryman hem mehriban arkadagymyzyň sayasyna. Gahryman arkadagly serdarymyzyň sayasyna. Türkmen elim gülleýär gülatja. Gahryman arkadagly serdarymyza sunwata goýan sarpat üçin. Bize goýan ähli edýän aladalar üçin köp sag bolsun aýtýan. Janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutumly işleri, tutjak bolýan işleri, rowaşlyklara wetlenten, toýlanmaz, toýlaşsyn mehribanlar. Amin. Haripa, ýene bir sana ömrüň uzak bolsun. Sag bolun. Sag bolun. Elmadama ýylgyr. Bola. Ýylgyr käm kömek eder. Ýylgyr siziň aktyklaryny boyu ýeteni, jahil bolanyny görmäni nesip eder. Şogluk görmäni nesip eder. Amin. Soňça köpräk ýylgyryn. Amin. Sag bolun. Sag bolun. Ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Sag bol, minnetdar. Ene mehriban ildeşler, gaderdan watandaşlar, hormatly tamaşaçylar, ýadan näldiniz? Ýadan näldiniz? Bilip otdyn, hemme adam maňa teredip otyrdymy? Aýratdynym halipa teredip otyrdy. Elbetde näme? Bugünem geçilen ýolun 15-nji sanly Türkmenistanyň halk artisti Isfat halipamyz Tahmid Sady Nur Bibi Nazarowa bilen Mar şäherine dokanamyna bugün kafeýanyň terasasyna dostunyň kafeýine ýaz getdik. Mehribanlar. Men size näme dilýär? Hemme jan saglyk, agdy berilip. Elbetde şu gepleş size bir täsir eden öz pikiriňizi ýazan Taýda tuğulanama bir topar oğlandan gaýrylan zähmet ýatyr kameraň arkasyna diň halip kime oturanymyzy kameraň arkasyna iň bolmanyny ona goly adamyň zähmeti siňýär. Şoň üçin men näme diýen size janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Indiki sanlaryna haýsy halipany siz men YouTube kanalymda şu geçilen ýolum indiki sanlaryna kimi göresiňiz gelýärmi? Ak gürokden ýazym, ak gürokden menem şol köp mansuratda ýazga çağırar, ya özüm barar. Janyňyz sag bolsun. Men sizi gowurýandyň. Siz meni ýigrenmäň. Diň gowunna ýaşady.
Yurdumuz parahat olsun, iğnimiz rahat olsun. Ertiğimiz hem, asmanımız hem, asıda olsun.